Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 12 apreli hepdeniň anyny güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly vatandaşlar, ine men ýene bir bölüm etjek bolýan Ramazan bayramynyň geçişi barada, Ramazan bayram namazynyň geçişi barada. Sebäbi şol hadise bizi gattal olundurdy we biz şunu belläp geçmeli bolýarsa. Oňdaşyndan başga bir maglumatlar geldi. Biz şu maglumatlary size aýtmaly bolýas we azajyk ýene netijelemeli bolýas. Hormatly vatandaşlar, ine birinji bilen men siziň hemmäňizi edi başlaň. Birinji bilen men siziň hemmäňizi şu günki soňky gün Ramazan bayramynyň soňky bayram gününe gutlaýar we siziň hemmäňize birinji bilen men jan salyk arzu edýän, siziň hemme doga dilegleriniz Allah jan kabul etsin we Türkmenistan, Türkmen halky, biziň dindarlarymyz her wagt azat bolsun we azat Türkmenistanda ýaşasyn. Amin. Hormatly vatandaşlar, gelin biz çykyşymyzy dowam edelim. Ine Türkmenistanda geçirilen Ramazan bayram namazyna her wagt gelýän adamlardan men aýdypdym 3-4 ese köp geldi. Halkymyzyň uly bölegi Ramazan namazyna bardylar ve olaň möçlerini ölçäp bolanok. Gelin Türkmenistanyň içinden gelen täze videolary seyredelim. Men size bir neçe parça video görkezeyim. Yeni bir bölük video var. Aylarım yaşıtı güllerim var. Ine şol Aşgabatdaky meçit, gelin şoňa seyredelim. Nähili adamlar üýüşüp Ramazan bayram namazyna bardylar. Aylarım yaşıtı güllerim var. Gider bollum bilen hoş arada. Nemirim üstüne cennetim. Yeni bir kiçik video görkezek. Şu video bolsa bize Marvel aýatynyň geldi. Marvel aýatynyň Hoca Yusuf meçidini alınan video. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Mutlu bayramlar. Huzur dolu bayramlar. Barış içinde bir bayram. Kardeşlik içinde bir bayram. Birlik ve beraberlik. Birliksiz. Birlik ve beraberlik içinde bir bayram. Yine hormatly vatandaşlar, men yeni bir video görkezek, soňuna görkezem. Yine şu videolar beýlek videolarym böyle oturýar. Türkmenistanda Ramazan bayramy şo günni şadýan geçdi. Men yeni bir gezek MHM, polis, harby gulluk we beýlek gulluklara, kanunçylyk gorýan gulluklara öz duýum bildiresim gelýär. Köp sag bolun. Halky ezmediňiz, tutmadyňyz, akıtmadyňyz, Gurban bilen serdaryň diýişýäli. Hemme zady halka mümkinçilik döretdiňiz. Hemme mümkinçilikleri döretdiňiz. Halk öz istegini kanagatlandyrdy. Halkyň arasynda şeýle bir gurrun boldy da. Bize gelip ýetdi. Ine de biziň dinimize Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow diýäýse, köş gününe barıp şo ýerde şolary işini berk gaýdartýar. Men dogry sözlerini aýtmaýyn, söňüş sözler. Ine Gurban bayramam ýetip gelýär. Şoňa da bir zat diýse, şoň bilen şol ikisem gutorýar diýip öňüne düýdüler. Arqyn bolun murada biz öz dep desurumyzy, öz bayramlarymyzy iki sany atalol kezapa gidirmek diýip gönaýýarlar. Bu bir biz bilendirýär sebäbi dindarlar, bizim eziz vatandaşlarymyz,
öz haklaryny gorajak bolýar, öz däplerini gorajak bolýar, öz dinini gorajak bolýar. Eýýäm halk oýuny diýär. Diýmek bolýar. Şu sebäbi halk bizar boldy. Bunuň haklaryny bozdy. Bunuň hereketler, adat hereketlerini bozdy. Bunuň adat informasiýa almak mümkinçiligini bozdy. Bunuň ýanky adat işläp biljek mümkinçiliklerini bozdy. İş ýerlerini düzetmän gaýtyp ogurlyk edip, kezapçylyk edip bir topar inasany firmalar bilen ýa biznes edip ýörler. Hiç bir mümkinçilik bolmadan halkymy terk edip Türkmenistana gitmeli bolup ýöne şu wagtda, ýöne şu hadise bize bolýar, biziň halkymyz ahir ucunda öz ýanky öz statusyny tapyp ýene de haklaryna görüş başlady. Biz şu ýaly aşak derejede gaçyp, şu derejeden galyp başladyk. Bize musulman dini öğretti. Ine hormatly watandaşlar, gelini Kabinet Ministrida we Serdar we Gurban Berdimuhammedowyň arasyna bolup geçen şu 10 apreldaky ýagdaýlar bir ýakyndan seredeli we şu bize näme netijeler berýär diýip seredeli. Ine Gurban Berdimuhammedow öz oğluna buyruk berdi. Sen Kabinet Ministri kontrol sakla, men parlament kontrol saklaýyn. Hemmetini gawa Kabinet Ministri, ýa vice-premierleri, ministrleri, şöýdäki orunmasarlary we aparat prezidentiniň adamlaryny gawada telefonlaryny öçürip de saklap dur. Näme şonu etdi? Biz köp kelle döwdük. Birinciden şol Kabinet Ministriniň wekilleri we parlament üýüşüp ýygnak geçirip prezidente impeachment berip milli lideri arrest etbilýärler. Ine şolar birleşip, dilleşip, telefonda gurlaşyp, bir ýerde üýüşüp, halkyň tarapyna geçip rişeýne çykarmadan, rişeýne çykarsa şo rişeýne ýanky hakykatdan hem kabul bolýar we şo rişeýne hakykatdan hem konstitusiýa tarapyndan kabul edilýär we şol rişeýne şolary dogry ýanky ikisini tutsak edip gabalýar. Ýadyňyzda bolsa Niýazow näetdiler? Niýazow ölenler hakykatdan hem Ataböş parlamentiň başlygy konstitusiýa boýunça ýagny ýolbaşy bolmaly, ýanky wagtynyn hökümetiň ýolbaşy bolmaly. Täsirler geçinçe näetdiler? Üýüşüp Gowşuluk Geňeşine, Kabinet Ministrine, parlamentdan üýüşüp ýygnak geçirip, ýanky onu ýanky jenaýat iş açyp, şu wagtda Kabinet Ministriniň birini alyp wagtynç hökümeti belläp Gurban Berdimuhammedow belläler. Ol agdarşyk boldy. Ýanky hökümetiň içindäki içki agdarşyk boldy. Şoň halk seretmän, üns bermän bilmänam galdy. Ine häzir ençime ýyllar geçen soň opozisiýa sizi düşündirip, bolup geçen zatlary analiz edip size ýagdaýy düşündirýär. Ine şu ýagdaýy döremesen diýip, Gurbanyň ine şu ýagdaý bilen öz wezipetini alyp bildi, ýanky Türkmenistanyň hökümeti basyp alyp bildi. Ine şu ýagdaýda ýene de başga bir basyp alaýmadyn diýip, häzir Gurban Berdimuhammedow Kabinet Ministriniň işgärlerinden hersinden gorkýar. Bular bir dilleşip, topar boluşup, ýanky bize garşy derhol karar çykyp, biz ýygnaýmadylar diýip ondan gorkýar. We şu wagtda halkdan gorkýar. Dindarlardan gorkýar. Bunuň hemme zatdan gorkýar. Şu köpde telewizionyna çykmazlar şular. Dagyrda otyrar. Gurbanyň göz dagyrdy ýa. Gurla bilen o. Diňe ejeň, bagyň plan eden diňe söýýär. Kazyorlar meni satýaňyz diýip. Serdar Berdimuhammedow, bu kesel bar eken. Bu titrep başlaýar. Häzir titrep gurla bilen o. Kabinet ministrdaky işgärler muny hatam eden o. Näme şolar buýjaglan bilen o. Bu bir Rabakop kartinka. Şoň üçin Gurbanyň dolandyrýar. Häzir hem Türkmenistanyň basyp alynan hökümetine häzir hem şol hemme zatlara karar netije berýär. Oğluny başlaman oğlunun golunu oynaya, oğlunun adını ulanaya bir kezzapda. Hatta şonam kezzaplıkta ulanaya. Yine bolup geçen zatlar 10 aprelde. Inni yine bir zat bolup geçti 10 aprelde. Men häzir aýdyp geçen ýöne şul diýmek näme? Şul diýmek egerde kabinet ministr hiç tada garamadan kanun esasında öz wezipetini etjek bolsa, ministrler, orunmasarlar, vice-premierler şu iki kezap atalı oğul ikisi şulara yol bermeýär. Dogurçul konstitusiýon hereketlere yol bermeýär. Diýmek şular bir zulüm, atalı oğul.
Bular hiç wagt may bermeýär kanun esasynda şolarsız, ýani şolaryň netijelerini alman, şolaryň kararlaryny alman, o dil kararlary ýa kagyz kararlaryny alman öz başta hereket eder ýa. Hemme döwletlerde öz başta hereket edilýär. Kabinet ministriniň orunmasary, haçanda prezident nähä bolsa ýa-da ýa wezipesini ýetirmese, birinji vitse-premier derrew şoň wezipesini alyp ýerine ýetirmeli, ýani parlament bilen işlemeli, kabinet ministri bilen işlemeli, o zatlar bolmaýar. Gaýtyp telefonlaryna bir ýere gabap, goýunlar gabanýaly, şol sakladylar zalojnik hökmünde. Ünsüň. Özleri hiç zat etbilmedi. Ünsüň. Bizim halkymyzyň bir ulmetçileri, meçhitler çykdan bolan parizon boldy. Derrew korrupsiýon, kezzap hökümet parizon boldy. İksan kezzap blok etdi şolary. Şolaram halka goşulyp perwarot edämesinler. Adaşyk edämesinler. Ine şu real ýagdaýda iksan zulüm Türkmenistan dolundurup, Türkmenistan konstitusiýon ýoly däl, kanun ýoly, hakyky ýoly däl, kezzapçylyk, gara ýoly, zulüm ýolundan barýar. Biz bulardan diýilmesek bizde hiç ýol ýok. Bizde diňe bir ýol bar. 18-nji asyra gidiş, feodal ýoly, zulüm ýoly, katastrofa ýoly. Bütün dünýä bu tarapa gidip ötse, biz hatda ýygymy gidemok. Biz bir çuňur bir tarapa gidýär, o ýerde intek o tarapa giden adamam ýok. Hatda Demirgazyk Koreýada şu tarapa gidenok. Demirgazyk Koreýanyň adamlary öz ýa-ni birinji sekretariny gowurýar. Bizde Gurbanul diýsen, ejene söwýärler. Milli lider diýsen, ine köçede ejene söwýärler. Şu ýaly öz tohumluň milli lideri, öz oglunyň milli lideri, öz oglunyň arkadagy kezzap Gurbanul Berdimuhammedow Türkmenistanyň içinde de şoň awtoritet şeýle. Türkmenistanyň daşyndan üstüne ulýarlar. Kim Türkmenistany mashyr edýär? Murat Gurbanov mi halka hakykat düşündirýän? Hiç zat etmedi. Ya şu zatları edip gören kezzap Gurbanul Berdimuhammedow. Aýdyň. Ine hormatly watandaşlar, men indi şu bolup geçen wakalar boýunça kabinet ministriniň wekillerine, ministrlere, onuň orunmasaryna ýüzenýär. Hormatly WDP'däki işleyen bizim watandaşlarymyz. Siz Türkmenistany östürjek bolup, siz Türkmenistany öz goşunlygyny tarihte goşjak bolup, siz Türkmenistany mundan ýokary derejeye galdyryp, bütün dünýä tanıtjak bolup, işe berip işleýär. Size kanun esasında doğurçul Türkmenistan'ı östürmek yoluna iş mümkünçülüğü dürüden oklar. Bermeliler. Hatta öz puduğu östürüp yankı adamın ağrayını alıp kazanıp başlasan basarlar. Doğru düşünün. Siz şu ikisini atalı oğul, ikileli prezident zulüm bilen yolunuz bir değil. Neyemçi? Bunun yolu dine bağlamak ve Türkmen halkını kırıp saklamak, kelleti kaldırma diýeli. Yani şun halkın identifikasiýasyny yitirmek, şulardan bir goýunýal bir zat yasamak, içinin gahrmanlaryny, içinin inteligensiýasyny, içinin ýadyjylaryny, içinin jemgyýet aktivistlerini ýok edip, şundan bir ýanky bir sowgat massa yasamak üçin işleýär. Şol yasan zatlarynyň hiç ýyly ýanky yasan zatlarynyň hiç ýyly haklar bermän, şol adamın, bizim vatandaşımız, bizim yurdumuzun tebi baýlyklaryny satyp pullaryny ogurlap, hizledip gezmek istýär. Bular Türkmenistany gaýgy edenok. Bular öz pullaryny gaýgy edýär. Bular niýede näme ogurlap bolýar, näme ýumrup bolýar. At Türkmen halky çeker ýörer, gitjek ýeri ýok. Bir parça ölse beýleki dörýär dip gezip ýörler. Bular günah edýär. Bize bir 15-20% halk gerek galan ülke geçsin diýip aýdýar. Bize şu 15-20% gerek bütün dünýäde ine halk bar diýip görkezip, onuň baýlyklaryny ogurlar ýaly. Millet parçalygyň aňyr başyny edýär. Milleti genosid edip aňyr başa geçdiler. Siz hem şu ýolda däl diýip biz pikir edýär. Siz halka garşy işläňiz ok diýip pikir edýär. Siz öz tohumuňyza, garnaşlaryňyza garşy işläňiz ok diýip pikir edýär bize. Şoň üçin sizin ýoluňyz bir däl. Siz kezzapçylyk etmäne, siz ýanky öz maşalaryňyzy saklamana mejbur ýagdaýda käbirleriniz paranmaly bolýar. Käbirleriniz isläp paralaýar.
Yani Gurban bilen Serdaryň strategiýasyna goşup, şonuň maksatlaryna goşup, ýöne ol az berdi. Galan adamlar halkara gurumalaryna barýarlar, halkara gurumlar, halkara biznesmenler, halkara döwletler bilen duşup Türkmenistanyň pozisiýalaryny berkidip üstürjek bolýar. Ol gowy zat. Biz şo zatlar üçin siz golýar. Şoň üçin Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow näme diýse sabotaj edin. Howa eders arkyň ol ýaşyl diýip hiç zat etmeň. Halka mümkinçilik berin. Mümkinçilik döredin. Halk öz identifikasiýasyny etsin. Yani şu halkyň içinde sen emma, sen dogunuň emma, kakaň, ejeň, dogun gardaşyň hemmesi var. Sen geljekde çağlanan şoň üçin. Pikir etmeň, siz halkdan daşary. Pul gazandyk, biz halkdan daşary. Köçe çykýaňa. Ministersiz maşyna köçede ýörýäňa, diýmek sen şol. Halkyň sridatynda, halkyň içinde sen. Gitjek ýeriň ýok. Ene taň dogunyň biriň öläýse, ýene de halk gelip taňa ýa-da merkelini sok berýär. Ýene de sen halkyň içinde etmiyorsun, dogun gardaşyň toýlaryna bar. Şoň üçin siziň maksatlaryňyz we Gurban bilen Serdaryň maksatlary bir däldir. Şoň üçin bul iki adam eýýän boldy. Bular kres goýuldy. Bular prezident, milli lider diýip hatap etmeň. Bular öz-özlerini milli lider, prezident diýip hatap edýär. Şolara 4% administrativ resursyň setler berildi. Başga set berýän ýok. Bular gollaýan ýok. Ony siz gollamayan adama hyzmat etmiyorsunuz. Onu siz kezapçylyk hyzmat edýäňiz. Halkyň setleri ulan näme? Halk häzir näerde dem? Halka hyzmat edin, halkyň setlerine hyzmat etmeli. Halka öwürlüň. Halkyň nägeliklerini kanagatlandyryň. Halkyň arzularyny ýetmäge ýa-da kömek edin. Ine sizden haýyş. Şoň üçin halk bilen bolan, Türkmenistan bolan. Türkmenistan halk iksan atalyk kelleri bilen bir zat däller. Bular zulüm. 17 ýyldan bäri halky erip talap ýören zulümler. Şoň üçin aýlanyň. Häzirki hereketleriniz geljekde, tiz geljekde gözüňizde tutular. Yani şoň üçin men size haýyş edýän. Onyň bize ýa wezipe gerek gal. Bizim durmuşymyz sizinkiden gözel, gül. Onyň bize Türkmenistan azatlygy gerek. Bize bizim halkymyz kösenip ağlap, ingrep, daş ýurtlarda mezbur bolup gidip kösenip ölüp şu zatlar bizi gynandyrýan gaty. Bizim dogun anlaşma bilen gülüş bilen ýok, internet ýok. Maskaraçylyk, dogun anlaşmagyň ýanyna bar bilen ýok, maskaraçylyk. Köçe çykdyň emhime bilen polisden dolu. O näme döwlet bolýar? O näme öň bulan ýalat ýok da. O näme şu 30 ýylda diktatorlar gül ýaly döwletden, gözel ýaly döwletden, gurjak ýaly döwletden şu ýaly zulüm döwleti ýasadylar. Sizin şu zulüm döwletiň häkimeti aýlanyň bu tarapy. Seyretmeň, bular kres goýuly, bular всё, прошедший этап. Häzir özgörüşler gidip dur halkyň içinde. Halkyň içindäki özgörüşler ýa-da aýlap bolmaýar. Dogry düşünün. Şunu bir netije getirýär. Şoň üçin men size haýyş edýän göz aýlan, soňky 3 ýylda bolup geçen zatlar, halkyň reaksiýasyny, bütün dünýäde bolup geçen zatlar, zulüm tarapda bolmaňda, agryly, adalatly tarapda bolun. Ösüş tarapda bolun. Gün ýaxşylygy tarapda bolun. Gara zulüm tarapda bolmaň. Gurban Serdar Berdimuhammedowlar zulüm tarapy. Bular kres boldy, geçdi bular. Egerde şeyde bir teorema var. Bir döwletde 20%dan iň minimum 15%dan podдержка bolsa, onda şol adamlar nelegitim diýip hatap edilýär, ýolbaşçylar. Türkmenistanyň prezidenti we Türkmenistanyň milli lideriniň podдержкасы 1% ýok. Näme siz şolar legitim edýäňiz? Etmeliler. Biz düşünýär sizin ýagdaýlaryňyzda. Şuna näme geldiňiz? O ýerde bir ýerde mezbur zat berdiňiz, mezbur ýagdaýda onu muny görmeli bolmaňyz. Biz hemme zatlary gözümizde ýa. Bize çalışmalar halk bilen, hökümet bilen bile geçip biz arasy ýol etmeli. Biz köp zatlary gözümizde ýa. Biz şu näme edýär? Her bir adamyň durmuşy, jany
bütün Türkmenistan'ın bağlarından yokurdur. Eger de siz karşılık görüşseniz, onda biz hükman yeňeriz. Ýöne bir topar adam biderek biýüner. Sizin tarapynızdan, bizim tarapymyzdan. Şoň üçin goşulyň, bilece edeliň, oturup maslahatlaşalyň, tä Türkmenistan gurulyňda öňe gidelim. Hemmemiz. Türkmenistan menki däl. Türkmenistan düýejinki däl. Türkmenistan akbel taparynky däl. Türkmenistan sizinki däl. Türkmenistan bizinki. Halk näme çözse, şoňa biz boyun almaly. Halk ses berýärmi kime? Kim utsa biz şoňa boyun almaly. Sebäbi halk saýlady ony. Eger de şol saýlanan adam hereket etmese, ýa parlament hereket etmese, ýa hekim hereket etmese, halk ýene de ýygyna edip aýrar ony. Ine şol ýaly ýa iki taraplaryň jogapkärçilik bolmaly. Ine şu döwletler ötýär. Biz analiz etdik. Diňe Ýewropa döwletlerinde şol hatlar bar, Amerika döwletlerinde şol hatlar bar. Şoň üçin bärde kanunlar, düzgünler, tertipler ýörýär. Biz şonu etmesek bolmaýar. Biz bütün dünýäden iň gowzady öwrenip Türkmenistan zırif hökmüne üstünlük gitmeli. Başka naçy ýok. Sebäbi biz gaty dagaldyk, çöktük. Indi biz ýürümelerine ılgak gitmeli. Şoň üçin wagty geldi çalışmalar. Men size ýüzlenýär. Şol diýilen zady pikir edin. Sizin öz awraňyz özüňize gerek. Egerde adalatlyk içiňizde gömünlük, söýgülük, arnamyklyk, wyjdanlyk baha bolsa, ejin hakyň terbiyede goýun bolsa, şu kiçiken, onam ýitiren bolsa, ýene iýdim Allah, şoňa ýapyşyp gaty. Şey dip biz Türkmen ýatar. Bir Türkmen, hiç şiiri ýanky kynçylykdan gitmeýän, diňe öňe gidýän bir millet ýatar. Sizem şu milletiň wekilleri. Men Gurban bilen Serdar Berdimuhammeň hasap edemek sebäbi bular bizim milletimize garşy görüşüp genosit etdiler. Boýnamadan oklar. Diňe öz wezipelerini saklamak üçin ýanky sizi gynap zalojyna aldylar. Ünsürüm zalojyna aldylar terroristler. Hormatly vatandaşlar, ine men size gün aýdaýyn, siz hiç wagtym men ýene bir gerek ýüzlenjek bolýan şu ministrler, kabinet ministrleri, wezipeli adamlar, siz hiç wagtym kanuny ýolda işläp bilmezsiniz. Şu iki zulüm sizin ýanyňyzda baka. Şol ýoldaş bolup durka. Sizi etdirmeliler. Sizi bular kıtıya kanunlar boldurup sizi basarlar hükmen. Ünsürüm 33 ýylda Din Raşid Meredov durandır. Onun Putin'in vekili. Vatan satan dönük. Garany ona elleten Putin gıyırt duranmadı. Lavrov gıyırt dur. Garany öyle türmeden oturyandır. Hey biri yani işini oturup pensiyasını alıp birinip medallarını dövüşünü takıp köçüde yürüyenini gördün mü? Yok. 99% basıldı. Dine öz kardeşi yani kısıttı. Hatta Mülükovu götürüp duran yani çağa götürüp durup şunu ululduğun adam Gurban Berdimuhammeň Mülükov olmaz. Hatta onu siz kim bolýar? O hiç kim. Şonu düşünün. Sebäbi Gurban Gulyň we Serdaryň matritsasynda siz hiç kim. Kanunlara, adalatlyga üns berilenek. Şoň üçin biz size aýdýar, biz adalatly, kanunlary sylaýan, hormatlanýan hökümet gurmalylar. Sizin aýlyklaryňyz minimum 1000-den 15-30 000 dolar çeli bolmaly. Siz para alyp küsün, ýa-ni o ýerde mundu kelli döwmeler. Hökümet size gowy tölemeli we siz hökümete arysy işlemeli. Hormatly vatandaşlar, ine şu men ýüzlenişim wezipeli departament başlyklary, wezipeli adamlar, MHM, polis, niýe-de wezipeli adamlar bolsa, ine şoňa ýüzleniş diýip hasap edem. Indi ýene bir maglumat, geçirilen Ramazan bayram namazynyň çykan adamyň sany köp bolan soň, halky kontrol edip bilmeýän soňlar Türkmenistanyň prezidentiniň buyrugy bilen resmi wezipeler näme dogry ýerine ýetirmek tabyn guruluşlara güdükçüligi gowşadan üçin Aşgabat şäheriniň häkimi Gandymov Rahim Nurgeldiýewiç Aşgabat şäherindäki abdanlyş we arsalaýyş işleri wagtyny geçirilmän soň ýüze çykan kemçilikler üçin kemçilikleri gysga wagtda düzeltmek üçin soňky duýduruş bilen bir käňiş berildi.
Ine şu maglumat hiç yerde çıkmadı. Men şu maglumatın, yani şu kararın hakiki maniyetini aýdýan. Serdar Berdimuhamedov şuňa söýgdi, Aşgabat hekime. Näçip köp adamlar meçitlere geldi. Näçip kontrol et bilmediň. Sen näçip şolar baryer goýmadyň, näçip köçelerden towmadyň, näçip halk kontrol edeňok diýip, ine şuň üçin mo käňiş bermän, ýanky resmi wezipeler näde dogry ýerine ýetirýän, ýanky meniň ýanky Aşgabaty awadanlaryş we arsalyş işleri kämleşdiren ok, eden ok zat diýip başga zadyň üstüne käňiş beren kişi bolýar. Ýöne ýüzüne aýdýar. Bul ofisial maglumat men okap berdim. Ýüzüne bolşa aýtdy, töwüp. Ine rezultat, netije hökümetiň reaksiýasy. Halkyň Ramazan bayram namazyna gelişiniň ýanky bahasy, Gurbanuly Interdanyň şu bahasy şu. Ine inanmasam men size bir näçe maglumatlar öýkeýin, hormatly watandaşlar. Ünferin resmi taýdan maglumat. Хакиму заместителю Хакима Ашхабада объявлены строгие выговоры. Распоряжением президента Туркменистана ненадлежащее исполнение должностных обязанностей, ослабление контроля за псевдоподведомственными структурами, а также допущенные недостатки при проведении в городе Ашхабада работ по благоустройству и очистке Хакиму города Ашхабада Гандыму Рахиму Нургелдиевичу объявлен строгий выговор с последним предупреждением об исправлении в кратчайшие сроки допущенных недостатков. Распоряжением президента Туркменистана за ненадлежащее исполнение должностных обязанностей, ослабление контроля за проводимым в городе Ашхабад работами по благоустройству и очистке заместителю Хакима города Ашхабада Гурбанову Байраммурату Мурадовичу объявлен строгий выговор с последним предупреждением об исправлении в кратчайшие сроки допущенных недостатков. Ünferin. Egerde şu ýaly благоустройство ýanky awadanlaşdyrmak işleri üçin soňky duýduş beren bolsa häzir köçülerde awadanlaşdyryş ýanky etmek üçin işgärler bolurdy. Bul ofisial maglumat. Neofisial maglumat ýanky gizlenen maglumat. Göne Aşgabatda adamlar kontrol edilmeden Aşgabat şäheri dogry, hek neme meçitlerde adamlar dogry, bir topar adamlar çykdy. Şu opozisiýanyň aýdan protestlerine çykdy zat diýip şoňa käňiş berdiler. Ine şonuň üçin häzir köçelerde MHM bilen polis var. Dogry. Bolmasa ýanky awadanlaşdyryş işleri edýän adamlar bolmalylar. Ýok tersine polis bilen MHM. Ine men şu diýen zatlarmy tasdikleýär zatlar şu. Gelin inniki video seyredelim. Vatan programmasyna ine şu karar boýunça hiç zat ýokdur. Men şunu ýa üns berdim. Hiç zat ýokdur. Informasiýa ýokdur. Ataly oglum ýok, şunem ertirem ýok. Bular dagyrdaşyp gizlenip otyr. Hemme zat görkezler. Ýöne ýanky ataly ogul görkezler. Ol kararçyk bolýar, awadanlaşmak üçin, neme üçin kararçyk ýöne hakyky karar görkezenoklar. Ine başga bir maglumat men size görkezeyim. 10 aprelda, 11 aprelda dün gördüm. 12 aprelda maglumatlar ünsferim. Ine şu yerde hiç il maglumat ya Turkmenistan активно продолжает миротворческую деятельность. Yeni vardat aygarat bäýärde hiç il maglumat ýok. Ýanky Aşgabat hekimi ve onun orunmasaryna ýanky soňky duýduruş berilmişin hiç zat ýokdur. Men hemme sahypalaryny terip çykdym. Ine hatta Türkmen portal informasyon bolon ýanky daşynnaky daşky informasyon istoçnyna ine şu ýalda ýokdur. Янки после дождя в четверг в Туркменистане открылся грибный сезон. В агентстве Туркмен Деңиз ýollaryny обсудили совместный проект с нидерландской компанией Royal X. Туркменистан и Таджикистан объединяют усилия в области сейсмологии. Aygarat hemme zat bar, ýöne şu häkim boýunça informasiýa ýok. Ine hormatly watandaşlar, men size görkezdim. Inni men size
köçeleri bu awadanlaşdyrmak işlerin kemçilikleri bağ bolan soň hekime we onun ormasyna ýa-ni soňky duýduruş berdi. Onu men şo diýişmýäli köçürdi häzir awadanlaşyk işlerini edip beren adamlardan dolu bolmaly. Ýok adam. Gaýtyp MHM polisler köçe doldurdular. Sebäbi gorkup şo karar çykardy. Bir ýerinden çykarmalylar. Bolmasa özüň nakarda. Hekimiň üstüne atdy. Beýleklere ýa-ni sapak bolar ýaly. Ine gelin radio adatlygyny dinläp göreýin. Näme diýär? Şol barada, şu mesele barada. Aşgabatyň seýliýählerinde gedelenç edip diň jalyan raýatlary gözegçilik güýçlendirildi. Seýliýählerdäki polisiýa işgärleri ýaşaýjylary dürli çäklendirmeleri gizdiýärler, kätede jerime ýazýarlar. Şeýle dolar ýokary synplarda okuyan okuwçy gyzlaryň we oglanlaryň bilelikde gedelenç etmeginiň öňüni alýarlar. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Ine bular güýçlendirýär, ýani usilene diýär. Halkymyz öz başda köçelerde gezmesin, üýşmesin, gürleşmesin, o ılaytada ýaşadan okýar. Taliplerden we ýaşlardan. Men häzir aýdýan. Biz hemmämiz biziň geleceğimiz üçin görüşýär. Gelecek nesil üçin görüşýär. 18, 14 ýaşly, ýaşdan başlap 35 ýaşa çelli oglanlar üçin görüşýär. Türkmenistan ine şolar dolandyrmaly Türkmenistany. Biz ýöne adatlygy çykaryp, hökümet sistematyny gorup, işleyen, adalatly hökümet sistematyny gorup, halka hyzmat eden hökümet dolandyryş sistematyny gorup, şu ýaşlary geçirmeli. O ýaşlarym açyk işläp, inniki ýaşlary geçirmeli. Şeýdip Türkmenistan dolandyrmaly. O diýmek diňe ýaşlar däl, arazyna, ýani bulun bu jordayla garşyk bolmaly. Ýöne esasy ýaşlar alyp giderler. Häzirki tehnologiýalary ine 50-den soň düşünmek kyn bolýar. Öňden bäri ýa-ni özgürlük etmän bolsaň. Şoň üçin ýaşlar görüşmeli. Häzir hemme döwletler konkurensiýa esasyna görüşýär. Iqtisad tarapdan, siýasat tarapdan, sosial tarapdan, tehnologiýa tarapdan, industrializasiýa tarapdan, ekologiýa tarapdan. Oňa ýaş aňlar gerek, ýaş akylly aňlar gerek, tertipli, terbiyeli, ýa-ni diplomly, öňü soňky ilmlary alan akylly bolanlar. Ne şol Türkmenistan dolandyrmaly. O bir ýer alyp, öz ogluny goýup, ömrü tinçe ol zapasnoyda ol kiçik ýa-ni aktygyny goýup, bular Türkmenistan basyp alyp, oraya zat ýitip gitmeli. 20-nji asyrda bolmaly şol zatlar. Inanyň, biz azatrak döwletden azatsız zulüm döwlete geldik. Yine de işat edip oturmasak, biz şol öňki azat bolan azatlaryny ýitirip, hatta huşumuzdan hem ýitirip şol azatlary. Erteki ýaly boluruz. Oňa günäkär diňe bizdir. Gurbanlyny terler derler. Olar bu torun kezap düşünkli. Hökümetde işleýänler, MHM, polis, halkymyz, hemmämiz bir halk. Biziň barymyz günäkär. Hormatly watandaşlar, inni şol biziň aktivistleriň berişine görä dogrudan radio adatlygyň aýdyşýaly. Men hem ýerlerden maglumatlar alýan, marada döküldi diye MHM polis köçelerde ýürüdiler, sorgy edýärler, öňkär ýörek bolmak, wizat bolmak, suralyk bolmak diýerler. Inni men şoň üçin MHM polis prokuratura harby ulunlaky işleýän ofitserlere, şoň wekillerine ýörenýär. Halk ataly ulun bizar boldy. Halk şoludan diýinjek bolýar. Sizem halk bilen şu ataly ol tutmakda böwet bolup durýarsyňyz. Inanyň, hormatly doganlar, watandaşlar, hormatly türkmen halky. Sizem şu türkmen halkyň bir bölegi bolýar. Häzirki günde, häzirki taryhy momentde siz türkmen halkyň çözüş bölegi bolýar. Siziň çözgüdüňiz, siziň ýanky haý tarapa işleňiz, şu tarapy utýar. Siziň çözgüdüňiz ýeňişe bagly. Ýani biziň ýeňişimiz size bagly. Egerde siz halkyň tarapyna geçip, halka may berip, ýokurdan size basyşlar ederler. Öňüm çydap gelýär, adadyk çydap, halka şu basyşlary görkezmän gaýtyp, bolýa, ýani uğruna kowyp zat goý berseňiz, arest etmeseňiz, basmasaňyz, urmasaňyz, ýykmasaňyz, gorkuzmasaňyz, halk öz öňki adatlygyny eline alyp, öz duýgularyny, öz däp desturlaryna daýanyp, öz ýanky ganynaky
öňkü akyan gahrman immuniterine dayanıp galyp başlap millet bolar. Şu milledem sizi hem yerde size awra berer. Size Türkmen halkynyň awra ulasa sizin hem awranız bolýar. Yani siz hem Türkmen halkynyň wekilleri. Şoň üçin halky ezmeň, kömek edin. Şul eden işleriniz üçin men size taň ýakyndan ýan halkyň adyndan. Şu Ramazan bayramynda men habarymma bir näçe ofisiýerler çağalaryny iyi berip taq tutturup adamlary ýa köçeler ýygnap mesjidi gurutdylar. Görnähili şular watançylyk duýgusyny döretdiler. Görnähili şular ýa-ni öz depdesturuna daýanyp duýgulary döretdiler. Adalatly gollap. Bir topor ofisiýerler gaýtyp adamlar blog etmän ýol öküldüler. Şöýden baraýyn şeydiň diýip bir topor ofisiýerler ýa-ni halkyň eşigini sivilliýada ýa-ni grajdanski eşik giyip halkyň aralyna gelip namazyny dogalaryny dileglerini etdiler. Ine şuňa taňry ýakyn ine şu ýaly sizden umyt her wagt. Ine täze Türkmenistanyň bolsa, ine täze Türkmenistanyň prezidentam, halkam, hükmedem sizden şunu talep eder. Ine şul adalat diýor. Ine şu ýolda biz bolmaly. Şoň üçin köp taňry ýakyn biz sizin innik ädimlere garaşýar. Halk inni akçylary ýa-ni nime dip biz Gurbanlyk bayramyny tamamlajak bolýar. Şul ikisany atalogly tutsak edip bütün dünýäde Türkmenistan adatlyga çykdyp ylgan etjek bolýar. Şoň üçin sizden haýyş 2-3 ay üstüňizden basyşlar bolsa da çydan. Halka basyş etmeň. Halka mümkinçilik berin. Halk galan ýagdaýyna arkasyna durbilmeseň öňüne böwet bolma. Şonu haýyş edýär. Şoň üçin biz size ynanmazam uly. Biz sizin ýagdaýyňyzda düşünýäs. Siz köpük alýaňyz öz işleriňiz üçin. Giýje güni usilýeni, sizi giýje güni servise sokýarlar. Sizin ýagdaýlaryňyz, maşgala ýagdaýlaryňyz, jaý ýagdaýlaryňyz, ösüş karýeraňyz, ulu ýaly sizin garaşyrsynız ýaly biz düşünýäs. Sizi küçüldü adamlar talamany mejbur edýärler. Haçanla bir adama giýje güni işler açyk aýryk bersem, ol bir ýerden ýaşamaly, ol bir ýerini talamaly, bir ýerinden para almaly, maşgala saklarýar. Sizi ine Gurbanlyň Serdar Berdimuhamedow kabinet ministrdaky adamy gowrap, ýa-ni gawap, zalojnik hökmüne saklap, sizem zalojnik hökmüne saklaýar. Az aýlyk berip, halkdan bar talaň nämetseň dediň diýip, ýürüti size şert döredi halky talarýar. Şoň üçin siz para alýaňyz. Sizin aýlyklaryňyz minimum $1000 bolmaly. Egerde sen perrabotka edýän bolsaň 2-3 000, 4 000, 5 000 $500 bolmaly. Şonda sen kanuny gorap bilersiň, şonda sen konstitusiýa ýapşyrsyň. Ýa şu konstitusiýa saňa şuraya aýlyk berýär. Gurbanoğlu, Murat Gurbanow, düýeji, akbet apar, ýene bir ýene plan däl. Konstitusiýa saňa şonu berýär. Kanunlar şonu berýär. Senim şu konstitusiýanyň kanuny gorumaly. Prezidenti däl, parlamenti däl, konstitusiýany. Parlament kanuny bolsa şol jenaýada çekilmeli. Prezident kanuny bolsa şol jenaýada çekilmeli. Ine şu zatlar sen gorumaly. Onu döwlet bolýar. Bardak däl, bardellerle döwlet bolýar. Ine şoň üçin biz Türkmenistanyň täzeden gurmaly ýanym biz täzeden reformlara geçirip öňkü ýaly balans hökümeti ýa-ni kanun çykarş hökümetine öz roluny bermeli, öz statusyny bermeli. Ýerine ýetiriş hökümetine öz roluny, öz statusyny bermeli we göwçülük edýän ýokary sud hökümetine biz öz statusyny, öz ýa-ni awtonomiýasyny bermeli. Şunun hemme strukturalary, aşağı strukturalaryň diňe konstitusiýany gorumaly. Sizem şu Türkmenistandaky hemme kanunlar işler ýaly ýürüýte hakyna tutulan adamlar. Ine şunun hemme dady, hemme organlary, hemme şu ýa konstitusiýany gorayan adamlar bilen halky bilen biz döwlet emeli ýetirýär. Häzir barmy şu zatlar ýok. Men şoň üçin döwlet ýok diýen. Häzir kimma? İkisany zulumma aýtjagyny edýär, etjegini edýär. Unanyň MHM'de trek tutulan skladdan ahranatyny iýip şoýdan trek çekýärler.
Galandan mol kioska tapşyryp ýa-ni satýarlarda pulunu alýar. Hökümet bolmaly. Şoň üçin öz gözüňiz bardyr. Men diýen zatlarymy siz menden gowy görýäňiz. Bu ýaly biz hiç wagt bolup görmedik. Bütün türkmeniň taryhynda bu ýaly bolup görmedik. Bu ýaly hökümet görmedik. Jellat, kezzap, watan dönük hökümet göremedik biz bu ýaly. Men size bir mysal getireyim. Maýyplar, invalidler, Mary Daşowuzdan, ýa-ni Lewapdan häzir şolar ine türkmen hökümine ýüzlendirýär. Gurbanly Berdimuhammedowa, Serdar Berdimuhammedowa. Ol altyn ýa-ni ay gurmasyna bize kömek edin diýip. Şolary ýürüte diýermanlar maýyplar üçin, şolary ýürüte harytlary Gurbanly Berdimuhammedow. Hemme ýerde türkmen portaly, hemme ýerde berdim diýip Täjikistany urdy. Kömek diýip. Muňa näme diýjek? Diňe şoň üçin şunu tutup edip basmaly. Ynanmasaňyz men görkezeyim şoň videosyny. Ünferin. Ine şu harytlar hakykatda Mary Daşow Lewapda maýyp adamlara gitmeli. Şu harytlary göni ýa-ni Täjikistana guruldy. Täjikistan respublikasynyň çağrılaryna diýip. Ine hormatly vatandaşlar, Hayır Kasabat fondundan Täjikistanyň çağrılaryna iberdi. Men näme dogry iş etdi diýjekkä şol Täjikistana berme. Ýöne birinji bilen öz çağrılaryny, Türkmenistanyň çağrılaryna maýyp adamlaryň, invalid adamlaryň elinden, agzyndan alyp o harytlary beýleki ibermek bu kezapçylyk. Uraýal bolsa ona bulurdy ber. O görgüler harida dermana aňardan dursun, köwüşleri ýok. Bular bütün dünya gurumalaryna ýüzlenýär. Köwüş, haça bu köwüşleriň dermana aňardan dursun. Alınıp gelýär. Men şoň üçin ýa Gurbanly Berdimuhammedow şeýle diýär. Maňa bir 15-20% halk gerek galan ölsün diýär. Ne şu ýaly ýolbaşy gördüňizmi? Hiç Türkmenistanyň taryhynda. Ünferin Gaýgy Satabaýew we şoňa meňzeşler. Şaja Batyr. Bir topar ýolbaşlar bardy. Türkmenistan üçin jany berkitdiler. Bunu Türkmenistan döretmediler. Bunu hiç tat etmediler. Önkü Türkmenistan'ı derhal konstitusyonu ötkülüp, öz Türkmenistan'ı edip, Türkmen başı diğerin Kezzap Kliçkalı, ikinci arkada Kliçkalı Kezzap öldüğünü alıp, itçeğini diyorlar. Kaçana çeli biz bunu yol verelim. Şoň üçin inni vakt geldi bolly. Gurbanly Berdimuhammedow ve Serdar Berdimuhammedow projeni etap, bular geçen etap bu tordy. Biz bular bilen işimiz bolmaly. Bular diňe şol ýa-ni moment bolan tutsagy bular türme basmaly boldy. Biz öz geleceğimiz bilen bolmaly. Sebäbi biz diňe öňe gitmeli. Bizim başga ýa-ni alazymyz ýok. Hormatly vatandaşlar, ine men ýene bir gerek MHM, polis, harby, prokuratura, serhet gulukdaky işleyen ofisiýerler bilen siz köp galýaňyz. Sizin uly gow geleceğiniz garaşyp durýar. Gow aýlyklar, ösüş, karyeralaryňyz, ýa-ni bütün dünýäň tejribesini size görkezler. Sizi iýere şöyle professional kwalifikatsiýa. Şöyle öwrünip gelip täze gulluklar bolup
halka hizmet ediyen, döwlete hizmet ediyen gullukları koyup bütün dünyada görüllü hükmüne ve halkın içinde in ağır adamın bir olur. Onun daşta bunun bir erteki de el yeterli yeniş karışıp durdu. Gurbanly Serdar Berdimuhammedowa seyretmän bular geçen etap boldy utordy bular. Biz öňe gitmeli. Biz ine şul ýola sizi çağırýar. Şoň üçin hemme zat bize bagly, biz maksimal hereket edip halk hereket etmeýän çykanyna biz olary böwet bolmaly, gaýtyp biz olary usulin etmeli. Hakyky sizin roluňyz şo. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi tutarýan, sizin hemmeňize men sağ bolsun edýän, biz dinläp videolar paylaşýanyňyz üçin, kommentariýa ýazýanyňyz üçin, bize maslahat berýäniňiz üçin, bizim kemçiligimizi aýdýanyňyz üçin we özgörçlük isleýäniňiz üçin, adatlyk üçin görüşýäniňiz üçin. Biz ýene bir gedek Ramazan bayramyny gutlaýan, inşallah inniki Ramazan bayramlaryny hemmämiz üýüşüp, şu daşyny türkmen mawlusy, Türkmenistany üýüşüp, doğa dilekler edip, Ramazan bayram namazyna üýüşüp, bolup dilek edip, Türkmenistan össün, halkymyz össün, bakly durmuşymyz össün diýip dilekler edip, ine şu günleri gelir diýip men arzu edýän we hemmämiz gelecek ýyllarda Türkmenistanyny üýüşüp, täze Türkmenistanyna adat, döwüşimizi açyk edip, begenip, bir-birine hormat koyup, bakly bolup gezek diýip men arzu edýän. Şol arzularym yerine yeter, olum daş däl. Bize bagly. Bir günden bolup bilýär, şu bir saatda bolup bilýär. Ine geçen waka görkezdi. Biz egerde meseleni goýup bolsak, Gurbanly bilen Serdar Berdimuhammedow meçhide baryn bolsa ýeňiş bolardy. Birinji ädim bul bir test ädim boldy. Şol ul netije getirdi. Inni bir durmaly. Inneki duşuklar çelli, men siziň hemmäňize jan halk arzu edýän hoş sag bolun, hormatly watandaşlar.